Şuun menem äkdäýde. Ýok köşejigim. Biraz bolol, ondan akdaýar. Ata, meni ýam bulurlyma? Günüdüň işleden ýadarsyň. Soňam öýe gaýdarlyk başlarsyn. Ay ýok, ýadamaryn ata äkdäý. Öýe işleň näme? Bireyem diýnima ata. Ejen ýumuşlary. Onam etdim. Soň ýadyýanlyk başlarsyn. Ýok diýmerin, söz berýän. Yer bolýar köşek. Aha, işlemäge gidýän. Menem atamjan bilen işlemäge gidýän. Ha pil jagaşmam bar. Menem işlejek. Ece, men atam bilen işlemäge barýan. Uy, oğlum, ýadamarsynmy sen? Ay ýok, ýadaman Ece. Garaşonna, men sana iýmäge bir zatlar taýynlap bereyim. Ene, al bana. Ece, bu näme? Oğlum, açygarsyn diýip bir zatlar taýynladym. Oho, ýer zatmy? Näme aýby? Çörek oğlum, işläp ýadarsyn öli bala gürler. Bal ýaly bolar öli ýersiň. Ece, çörek nädip bala urulsyn ay? Mehmetcan. Ýör oglum, gideli. Baryan ata, baryan. Bolýa Ece, men gitdim. Bor balam, akyllyca bolgun. Oy, Wah hey, tera tap bolawer oglum. ata, arlar nädip bal ýasaýarlar? Müňlerçe güllerden ýygnaýa balam. Be, geňdigini. Arlarym çörek ýýerlerim kenay. Ay köşejigim. Oy, Mehmetcan. Ine oğlum sen şu kedekleri döwmäge kömek edäý. Soň ýuwaş-ýuwaşdan ýer depmegem öwrenersiň. bor ata. Ata, çöregime bala urulmändir. Öwrüljege demeňden ok. Sabır et oğlum. Öwürler, sen işläber. Sabır nädip etmeli ata? Kısmatyna kaýyl bolup garaşmaga sabır diýilýär oğlum. Mine ýene düşünmedim. Düşünersin. Sen ataňa kömek eder.
Ýadadın mı köşejum? Ay yok, yadamadım. Baryan ata, baryan. Hey. Çörügüm baly urlen soň iýäjekdim boli. Inne halis işläp açykdym. Beybe! Bu çörüge ballanam süýjü bolupdyr. Yer köşejum, çöreğin balı urulmandirmi? Ata, doğrusu bula ballanam süýjü bolupdyr. Oğlum, yaltağın sağını tüyüzü, zähmetin nany tüyüzü diýýärler. Halal zähmet çekilip, gadar bilinip iýlen bir dögüm çörek, yeri gelenine ballanla tüyüzü bolýandyr köşek. Şoň üçin oğlum, hiç hasan halal zähmetten kaçmagyn. Bolýa ata. Ata, muň süýjüdüni. Maňlaýdyryň hasyly, hasyjy bolar eken, oňa diňe düşünür, ýerginsiz zähmet çeken. Maňlaýdyryň hasyly, hasyjy bolar eken, oňa diňe düşünür, ýerginsiz zähmet çeken. Okaň işläň ýürekden, asla gowşatlan baly, we palaja dostsyňyz, memle